Awalky jelese jadugerleň hakynda. Porhan heleýdir, erkekdir, şolaň hakynda ýa-da il arasynda ýokary bakada olary porhan diýip tanaýarlar. Biziň aramyzda işan heleýle ýa işan erkekle diýip tanaýarlar. Ýa gumalak atýarlar. Şoňa meňzeş Erkek zenanalar ike türkmen il arasynda täzelikden bärde beter köpeligli. Hum awalky jelesämiz şolaň hakynda inşallah gürrüňdeş bolmakçy. Ýöne jelesäň başynda men şuny aýdaýyn. Umumen ne gürrüň bermekdigimde şu iki zady beter gözümiň öňüne alýan. Ki gürrüň bermeklikde haýsy bir meseläni Adamyň göwnüne degmeklik aslan ýadyma düşenak dogrusy. Kimi gürrüň bereýin, bir zat diýeýin, Hudaý saklasyn haýsy bir hanabadany, haýsy bir taýfany, haýsy bir ahuny ýa haýsy bir birini basmyrlap, oň abraýyny kast edeýin. Hudaýa şükür beýle bir zat ýüregimde asyl ýok. Hiç kim göwnüne degmek niýetim ýok dogrusy. Ýöne hakykaty aýtmakly bolanda, aýtmaly bolanda, Bu şerigatyň hokmy-da, diniň hokmy. Hiç bir adamyň göwnüni görmek diýen ýadyma düşenak dogry. Hala şuny narahat bolarşy, gyn görerşi. Ne göwne degmek ýadymda bar, ne göwün görmek ýadymda bar dogrusy. Bu näme üçin ýagdaýan gürrüň başynda? Çünki arada meň öz dos-oglanlarymdan-da adamlar bar. Dost-ýarlardan-da bar. Biziň taýpamyzdan-da bar. Ki şuňa meňzeş zada giripdirler. O şuňa meňzeş bar ahim porhan nakyp öz adyna, işan nakyp öz adyna. Şuňa meňzeş bar ahim sadaja bir gürrüň da her gaýsy özüne tükän açypdyr da. O tükän açan aýby ýok. Tükän eger halal bolsa. Başga-da tükänler açylýar. E, tükän açýan tükäniň halal bolsa, onda muşkil ýok. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, ýani şu gürrüňi agzapdyn, awal başdan-a Ýaňky başdaky aýdan gürrüňim, hiç kim göwnüne degmek de ýadymda ýok, hiç kim göwnüni hakykat aýtmak bolsa görmek de ýadymda ýok. Ýöne şu arada gadym bir işanlar bar-da, bilýäňmi? Ha, palan işan, ketde pir işan. Bir adamlar iki il arasynda tanylyşyna görä şerigata mutabyk, sünnete mutabyk bolup geçipdirler. Aýdylyşyndan. Ýa ondan bärde-de şu wagt hem ana şu il arasynda hulasa Başga bir işanlar ki işan diýip tanylýar. Arkasynda işan bar diýip tanylýar. Meň maksadym olara bir ihtiramy etmek däl işanla diýemden. Ýok, meň maksadym işanla diýmekden şu ýan kaýdan zatlam erkekler zenanlar diýip ortada ki gynansak da bar ahim şolar özleri tälim açýan bolupdyrlar. Şoňa men şu ahim halkyň ýitirýänini tapyp berýän bolupdyrlar. Är heleý gurşanda şoň arasyny bar ahim kim doga berenini ýene bir zat bilýän bolupdyrlar. Şoňa men zatlar. Elbetde munda bir aýdaýyn ýöne. Palan işanyň agtygy bolup, hü? Palan işanyň bilmeýän ýene bir zady bolup, o-da şerigat boýunça doga almaklykda, doga bermeklikde, oň-da şerigata görä tertibi dogry bolmasa, heleý bilen erkegiň arasynda perde goýmaýan bolsa, onda gapdan bir halal däl. Dos-dogry haram ýöne. Şo dogruja Kuranda gelen zat. Palan işanyň agtygy. Palanyň agtygy. Muň aňyrsy hoja, muň aňyrsy seýit. Ola-da wagty kişi aňyrdaky öz hojalygyny, seýitligini, aňyrdaky öz tohmy-dijin din-diýanata görä gezip-de gazanan adyny derňemani şerigat depelese, şerigata raýat etmese, şerigatyň düzgünlerine ýörimese, olaň-da işanlygyndan hiç bir peýda ýok. Inşallah bir düzgünleri men aýdyp bereýin. Ki inşallah asl ilm hasyl bolmaly bilýän. Allah tebarek we taala Kuranda sure Zomerde 9-njy aýatynda Hel yestewillezine ya'lemune wellezine la ya'lemun diýipdir-de. Aý bilýänle bilen bilmeýänle deňmi diýýär-de. Muşahhas ki bil deň diýýär-de. Başda Rabbim Allah tebarek we taala Kuranyň özüni başlapdyr, Ikra diýip başlapdyr. Oky diýip başlapdyr. Okymakda näme bar? Okymakda saňa ylm hasyl bolýar. Bilim hasyl bolýar, duýgyň dogrulanýar, düşümiň dogrulanýar, fehmiň dogrulanýar. Ha, biraz daşyndan oýlanyp, palan delil, palan delil bilen şuňa aýtýan şeýle şerigata dogry bolýar, dogry bolmaýar diýen seň öz içer maşgala ýagdaýyňda bir gylyç ýaly kesgir bir ýagdaý döreýär. Ylym beter möhüm zat ýaly. Onam Allah tebaraka taala näme diýýär? Hal yestewillezine ya'lemun. Aý bilýänler bilen bilmeýänler deňmi diýýär. Muşakkas bilýänler bilen bilmeýänleň mesuliýeti-de deňde, borjy-da deňde. Bilýänler bilen bilmeýänleň borjy-da deňde, mesuliýeti-de deňde. Şu bir adama bilen-ak, o bilmeýän adam näme aýtsyn? Emma bir adam ki bilip dur, hüjre ýördüp dur, ahun özi, ylmy bar. Görüp dur hüjräň içinde palan zat, hüjräň töwereginde palan zat bolup dur. Ol adam ýa jymgasy bar, jamaaty bar. Görüp dur ki obaň içinde haýsy bir bozgunlyk tapylypdyr. Obasynda işan heleý tapylypdyr ýalandan. Obasynda porhan tapylypdyr. Obasynda şoňa meňzeş milleti aldaýan tapylypdyr. Obasynda şoňa meňzeş gumalak atýan tapylypdyr. Oňa obasynda şoňa meňzeş baýragyny tälim atýan tapylypdyr. Ol alymy şo obaçy, şo şähristançy, şo bagşy, haýsy bir ýerçi bolsun, jymgaň menberi elinde, jamatyň menberi elinde, ymam jymga ýa şoňa meňzeş olaň-da mesulyýeti hel ýestewillezine ýa'lemun Aýa olary ki bilýärler şolaň mesulyýeti, borjy deňmi, wellezine la ýa'lemun bilmeýärler bilen Hudaý Taala. Deň däl la. Deň däl. Oňşa taýdan bular bir mana. Ussat şu bir mana berýär. O bir mana näme? Hel ýestewillezine ýa'lemune wellezine la ýa'lemun. Bilýärler bilen bilmeýärler deň däl diýýär Hudaý Taala. Muşahhas bir zatda bir bir bilenak, o bilmeýän bilen näde deň bolmaz. Bir bilenak, bir bilýän bilen näde deň bolmaly. Hiç wagtda deň bolmaýar. Oňa aýtjak bolýanym, başda ýani biz Ylymymyzy artdyrmaklyk gerek. Bilimimizi artdyrmaklyk gerek. Kitap okymaklyk gerek. Kitap okyp bilmeýän bolsaň-da, kitap okaýan ulamalaryňka gawy gulak asmaklyk gerek ýani. Onsoň şu taýdan inşallah şu gürrüň inşallah başdan aýagynyň inşallah aňyrsyna ýeteris. Şu gürrüň hakynda inşallah aýdylmadyk gürrüň galmar. Bir adam haka gitjek bolsa, dogra gitjek bolsa, şu işan heleýow, porhanow, gumulak atýanow, tälim atýanow, doga berýän ki şoňa türkmen dilinde doga berýän diýýän, şo jaduger şo. Şolar iki doga berip bilmeýän maňa biriniň yrsgyny baglamaklyk diýip bir gürrüň bar, bagtyny baglamak diýip bir gürrüň bar. Şoňa bar ahim ýok ýok başyna bir belalar getirýär. Şoňa türkmen doga bermek diýýär. Diýanetde näme diýýär? Şoňa jaduger diýýärler, saher diýýärler-de, saher diýýärler. Ol indi galsyn nauzubilla ol o maksat bar ahim Kurana görä, sünnete görä doga ýazýarlar maksat däl. Doga berýärler şular şular aýtýan-da. Haýsy bir alym, haýsy bir ahun, haýsy bir garaçy fark etmeýär. Ýok, Kurana görä doga berýän bolsa, sünnete görä doga berýän bolsa, Kurandan, sünnetden doga berýän bolsa, şerigata görä doga berýän bolsa, her erkek hany perde goýýan bolsa, ol bar ahim oň gapysyndan baranyň, baryp doga alanyň, bu taýda hiç bir aýyp ýok. Emma olar eken sen şu günki gün şu mowzugyň sen gürrüň etjek bolýar, aýtjak bolýanym, şuň hakynda siz ýani howlukmaň ýani. Şaý bu gün wagt bolmasyn bir adamy göwün getirip-de sen soraň näme diýmän, şaý ikilenji, üçlenji wagt bolmasyn. Hany inşallah men gürrüňimi bereýin, aýtjak zatlarymy aýdaýyn, Mufti Merdani sahip bilen men öz aralarymyzda gürrüň etdik, o-da inşallah taala laýwlarynda şu zatlaryň üstüne ha bir agram berjekdir, bir hepde bolar, on gün bolar, on bäş gün bolar, 20 gün bolar. Biziň milletimiz şu zatlaryň hakynda ylmy ýok, bilimi ýok, düşüm bolmany şu zatlara bara hem edildi. Hem sen şo aýy, kyrky, ýüzi, ýylyň hakynda nagada ylym ýokdy. O awal aýdanda bara güwläp turdular ahy. Emma indi nagadar adam düşünme geldi. Nagadar adam düşünme geldi. İnşallah şuň hakynda da düşünme gelmeklik gerek. Fehme gelmeklik gerek, derke gelmeklik gerek, duýga bilme gelmeklik gerek ki aga şu zatlaryň hakynda biz näme etmeli? Şu zatlaryň hatary bize koronadan da güýçli. Korona hem jesmiňe urýar da. Korona her wagt jesmiň bilen idetýär. Seň imanyň bilen, ruhuň bilen, rabanyň bilen işi ýok. Emma bi doga berýänçile, ters doga berýänle, jadugerle, sahyrla, porhanla, gumbalak atýanla, tälim atýanla, ýalandan işan heleý erkekle, şule seň hem malyň kast etýärle, hem janyň kast etýärle, hem seň imanyň kast etýärle. Bulaň hatary bar, koronadan beter güýçli ýani. Eýni haman şo korona hakynda nagadar habardar bolundy, şoparym ondan-da güýçlüräk şu zatlaryň hakynda biz habardar bolmaly ki şo zatlar bize ýokaşamasyn, bize zerer beramasyn şuda bilýäňmi? Oňa näme etmeli? Koronaga ýol öwretdiler indi. Mask gurmaly, falan etmeli, elleşmeli, beýtmeli, şeýtmeli. Eý şu zat öwretildi dämi? Muň da hakynda şerigat boýunça şu jadudyr, jemmeldir, Ha, şuň ýaly teleke adamlar biziň özümizde hanabada içer maşgala ýagdaýlarymyzda kast edenlerine şoň öwüne geçjek bolsaň, şerigat boýunça aňsatjak aňsatjak ýol bar. Ola bir jadu, ýüz jadu dedi Allah sen. Hiç zat saňa zerer bermeýär. Ýöne şo zatlary şerigat boýunça etmeklik gerek inşallah. Ondan şo aýtjak bolýanym, soramaklyga howlukmaň inşallah, iki jelese, üç jelese, Hudaý Taala ömür berse biz siziň hyzmatyňyzda bar-da. Şuň hakynda inşallah başga wagt gürrüň etjek bolup durmak, bir näçe jelese dagy. Şuň hakynda men gürrüň bereýin, Muhtin Merdan sahib şuň hakynda gürrüň berer. Siz soraňlaryňyz şuň üstüne öwe sürüň inşallah taala. Ta şu gürrüň bar açylsyn. Ýene ýene 3 4 4 5 jelse 5 6 jelse çenli bar. Soraňyz bolsa başda namazdan, dehretden, ýene bir atdan olary goýuň kenara. Aga fakat şundan sorag ediň. Ki geljege de bizden de ýadigar galsyn. Aga şu gürrüň şuň hakynda. Küllen şu gürrüňde şu zatlar bolsun, her kimiň ýüreginde näme juk-juky bolsa, näme düşünilmän duran zady bolsa, şu zatlardan sorasynlar, idesinler. Inşallah näme etsin, şu gürrüň geljege bir ýadygär galsyn. Her kim geljekde düşünjek bolsa, birden aga sen şuňa gulak asa diýip-de aýdar ýalak bolsun inşallah. Awalky gürrüň şu mowzugyň hakynda Esasen jadu diýen zadyň özi barmy ýa ýokmy? Doga bermek diýen zadyň özi barmy ýa ýokmy? Doga berip şu tarapy baglaýarlar bilýäň. Işine gidibilenak. Işine gidibilenak. Işe barsa iş tutanak. Aňyrdan biri, hä ki eşidýäňmi sen bagtyny baglapdyrlar diýýär-de. Şoň manysyny öwräkde aýtyp bereýin. Işi baglanypdyr diýýär. Yrsgyly baglanypdyr näme diýýär. Şu zatlary jaduwyň üstünden, dogaň üstünden etýärler. Ryzk Allatagalaň elinde, yrsgyl Allatagalaň elinde, nika-da Allatagalaň elinde, hemmesi Allatagalaň elinde. Emma şuň manasy näme? Şuň manasy şi, jadu etmeklik bilen, doga bermeklik bilen, jyllyň üstün bilen şol adamlara musellet bolýar şo jylda. Hamana barýar bir teleke şo doga berýän adamyň ýanyna, keşirige şoňa saher diýýär, jaduger diýýär. Şol adam eke erkek zenan şolaň ýanyna barýa, baranda şol adam şeýle kime doga falanyýet doga berjek. Oňa adyny berýär, zadyny berýär. Oň şol jaduger, şol saher, şol doga berýän teleke eger jyny bar bolsa näme etýär? Şu öz jynlaryndan bir iki sanagyny şol adamyň üstüne iberýärler şola. Otaň şoň fikirini bar ahyn, zol weswese edip durýarlar olar. Zeýif adam bolsa içine-de giräýerler şoň. Adamyň içine girýär diýip, Pygamber Aleyhisselam diýipdir, Eý emmanda gan ýörişi ýalak, Zylla-da adam içine girýär diýýär. Otam şoparam näme etýärler? Küllen tarapy eýelenip, otam hamana aňyrdan gudaçylyk edýärler-de. Şoň öwünde tesmim tutup, bir duýga gelip, hawa ýa ýok diýip bilenak. Şo şeýtanlar şony ele alýarlar özleri. Jadugerler şo jynlaryň üstünden zor şoň wes-wes edip, wes-wes edip, onuň içine girip barahyn şony küllen ygtyýaryna alýarlar, aňyrdan gelýän adama bolýar diýip bilenak. Ýa bolanak diýip bilenak. Ýa işe baranda asyl yrsgylyny ýapyk diýen işdäsi gelenak. Ýüregi howlukýar. Durasy gelenak. Her näme işe baranda baraky görseň bolanak. Näme sebäp bolýar? Owal-ahyr Allah şol şeýtanlar, şo jynlar şo zatlara sebäp bolýar diýip. Onsoň nägadar musulman doganlarymyz bar, şu mowzuk bilen ynananaklar. Aý doga diýen zat ne horafat, bärde geler geçer gürrüň bu diýe. Jadu diýip ýaňyz diýe. Sehr diýýäňiz diýýär, doga berilipdir diýip aýtýaňyz diýýär, baglanypdyr diýip aýtýaňyz. Nagadarlar küle ynanan akladym. Olara ynanmaslygy bir peýda berýär. Şo şu jadu jembelleýän zada sen özüň fikir taýdan, ruh taýdan, duýgy taýdan maňa hiç zat bolmar diýip berseň bara, şolar hiç zat edip bilmeýärler. Awwalky gadam Meni seniň wujudymyza, oglanymyň wujudyna, içer maşgalaň wujudyna şu jadu zadyň, doga zadyň ýoýmaklygy näme? Gorkmaklyk. Ha, maňa bir zat bolamasyn, bir zat edamasyn diýip gorksaň bara, Hudaý töwekgeliň äp beripdi, gorksaň, şo sebäp bolýar şo zat seň üstüňe töňkelip-de, seň mara hem başa gaýlatmaklygyňa. Olam olar ekişi jaduwa ynanmaýarlar, şo taýdan bir peýdasy bar. Inden ýakda derňän ýakda hiç zatda bolanok. Aý, etjek bar, meň etigadym ýok bu zatlara diýýär. Ynanmaýar men bu zatlara. Şo ynanmaýanlyk şolara peýda berýär. Emma halyky da ynanmasyzlyk bu bir mowzuý ki Kuranda syrahatan geligilda. Kuranda syrahatan gelen zada ynanmasyzlygyň özi bir dogry zat däl ýani. Kuranda Kuranda syrahatan gelipdir ki, ýöne Kuranda syrahatan gelen zada haman jadu da bilme jadu ynanmaýan diýende oňa kafir diýip bolmaýar. O jadu jadu iman getirmeklik biziň wezipe dinimiz däl, ahim şeýle. Oňa tüm bir adam ynanman, bir wagyýete ynanman duran adam, bir dogry duýgyň eýesi. Kuranda bir wagyýet aýdylypdyr, şoňa bar dogry düşünişmän ýören adam oňa bu murady inkar edenler oňa kafir ýa bir zat diýilmeýär diýýär. Onuň syrahadan Kuranda gelýär, olar iki ynanmaýarlar. Sure Araf 116-njy aýat. Wagty ki saherane Firaun ki 72 nefer da barmyşdykda, Şolar Musa aleýhissalam bilen garşy durýarlar. Şo zamanda Gale alku diýdi diýýär. Wagty ki meýdana gelýärler. Tamam 70 müň nefer dagy tamaşager bar. Ol okan stadionda Musa aleýhissalam bir özi, bir däne Harun dogany, elinde de häki Adam ataň taýagy, otam şo jaduger aňyrdan gelip-de ho tep çekýärler Musa aleýhissalam öňüne. Bütin milletde gödeş oty. Şonda sen okajakmy ýa biz oklaýmy diýdi. Musa sen näme? Kale alku siz oklaň diýipdir. Olam şola jadu etýärler adamlary. Ne yapalım jadu? Şu tada gelipdir de. Ha, ki adamlaryň gözlerini jadu etdiler diýe. Ne yapalım? Ellerinde asalary barmyşdyk. Ellerinde taýaklary barmyşdyk, ellerinde tanaplary barmyşdyk. Olam şolar hemmejikler şu meýdany oklap tanap bilen ýaňky asalaryny. Külli meýdan adamlaryň gözüne ýylan bolup göründi diýýär. Şeýle bir adamlar wehşet etdi diýýär, yza serpilip gorkup, nagadar adam aýak aşakda depilip öldi diýýär. Kale alku, Musa aleýhissalam aýtdy diýýär, oklaň siz. Felemma alkaw, ol wagty ki şu jadugerany Firaun, ki 72 nefer bolsun, öz taýaklaryny, öz tanaplaryny oklanlaryny meýdana, saharu a'yunan nas, adamlaryň gözlerini jadu etdiler diýýär. Hakykaty ýok ýany. Ýöne adamlar şony başga forum tanaby, ýa taýagy şony jadulynyň eserinden jadu bir gudrat, jadu bir öwrenilýän zat. Jadu jynlardan zatlardan kömek alyp, şolaryň kömegi bilen bir sürü edilýän işle ki adamlaryň gözlerini maglaýarlar. Näme etdiler diýýär? Saharu a'yunan-nas, adamlaryň gözlerini jadu etdiler. Westerhabuhum, hewelan gaty şolary gorkuzypdyrlar. We ja'u bi sihrin azim, ulakan bir jadu bilen geldi diýýär. O-da Kuranda Allah da syrahatan ja'u bi sihrin azim, ulakan jadu bilen geldi diýýär. Türkmen şoňa näme diýýär jaduga? Doga bermek diýýär. Doga bermek diýýär şu jadu türkmen şu. We şoňa meňzeş Kuranda Sure Tahada 57-nji aýat, 58-nji aýatda şonda wagty ki Musa aleyhisselam şolary Ferowna dawat bermäne baranda, olar owala jadugeri bilen aşnaýlar bar, jadu edip beren adam, jadu öwrenip beren adam. Näme diýdi? Kale ajitena lituhrijena min ardina bisihrike ya Musa diýdi. Sizi ki bolup gelapdyrsyňyz biz ýanymyza, siziň kastyňyz bar ki lituhrijena min ardina. Bizi Müsür ýurtdan çykarjak bolýaňyz, näme bilen? Bisihrike ya Musa diýdi. Ve jaduň bilen sen çykarjak bolýaň bu diýipdir, bilýäňmi? Näme eder? Felenetiyenneke bisihrin mislihi. Sen jadu etseň eda, biz-de sen ýaly jadu getireris diýipdir. Biz-de jadu suratyny eder, ederis diýdiler diýýär. Ýa haman Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz hakynda sure En'amda ýa in hem aýatlarda in hada illa sihrun mubin. Köre belli göz-gönje jadu şu Kuran diýipdirler şolar. Ýa Pygamber sallallahu başga ki etýän mucizelerini kök edýän gudratlaryny ki Hudaý şoňa berip, şu turdyň, şoň ucunda kök edipdir. Şoňa serahaten in hada illa sihrun mubin. Köre belli jadu diýerler. O zaman şu taýdan şu wagyýeti inkar etmeklik ki jadu men etigadym ýok, doga bermeklik men etigadym ýok, men bu zatlary kabul edemak diýmeklik bir wagyýeti Kuranyny inkar etmekde şu bir bir hata. Ki şuň hakynda özümizi fikrimizi näme gerek? Dogrulamaklygymyz gerek ýani. Hop bir gürrüň. Indi bir sorag şu, ki şu zatla owal türkmen il arasynda hop biz ýaşap ýas. Ýolmaz Halýanyň ýanynda bir şeýtana bende bolan biri bar. Beluşlardan. Diňe şo bardy owal. Ady behterin at. Ýöne özi bolup berse gaty teleki. Adyna Abdurrahman diýerler bilýäňmi? Aňyr baş teleki iş edip kesýär ýöne. Ha. Ýa şoňa meňzeş belli-belli adam bardy-da. Bu zatlaryň ugruna gitýän öwre azdy. Emma indi ýok. Indi görseň barahym her ýerden günli-günaşa döräp dur. Her günde bar tapylyp dur. Falan ýerde falan işanlyk berlipdir ha. Falan falan işan bolupdyr ha diýip, o görseň sep çekip durlar. Masjid üstüne, goýun üstüne goýun ýene bir san nagadar ha. Şuň hakynda harja harajat etýärler. Şuň biziň aramyzda käm bolmaklygyna illet näme? Näme sebäp boldy? Bir sebäbe sebäbi maddy boldy. Bu halkda käneldi. Zyýada telebi, ýaňky bir eşraf telebi dünýäň yzyna düşmekde milletiň arasynda beter käneldi. Bu bahaçylykda da üstüne muňa harç ýetirip bolanak. Gördüler ki, şundan gaw pul çykýar. Ajap bir tüken. Diniň ady bilen, Kuranyň ady bilen, şerigatyň ady bilen tüken açan käneldi da. Türkmen milletimizde gaw millet, ak ýürek millet, Ha, myhmansöýer millet, şu formala aňyrsyn barsaň gaýratly millet, ýöne sada millet. Sada millet. Rahatjak ynanýar, biz ynamda. Biziň ynamly bolmaklygymyz biziň imanymyzdan neşet alýar. El mu'minu girrun kerimun diýip pygamberimiz. Imanly adam diýipdir, ak ýürek bolýar diýipdir, ynanjaň bolýar diýipdir. Türkmen şu awwaldan türki iman, türki iman, ýüreginde iman bolansoň, şu bir sadalyk bar bizde. Şu rahatjak ynanýas biz ýani. Ştada-da ýa Gökdepäň ýanynda-da bar ahym bir däne Zekeriýa pygamber diýip bir zat bejerdi. Zekeriýa aleyhisselam o Beni Israil, Şam, Suriýe, Filistin, şo wakalaň pygamberi ol-a. Sada-da ştada bir zatjyk gömmetjik bir zatjyk bejerdiler. Zekeriýa pygamber türkmeniň namysyny baý togaladylar şeýle. Bir men gitmedimmi näme? Hemme adamlar bardy näme şeýle. Näme sada türkmen? Şu bir zat diýlip dur, şoňa barýar, görseň ma gyz oglan uşak şeýle togalanyşyp kesipýär. Şoňa meňzeş türkmende sadalyk bar. Onuň bir sebäbi ki, biziň aramyzda şuňa meňzeş zada käneligini. Sebäp näme? Inälekem, pul çykýar bilýäňmi? Para çykýar, manat çykýar, dolar çykýar, goýun çykýar, görseň sygyr çykýar, tawuk çykýar, horaz çykýar, şonuň içinden şu külen onuň tükän edip bar ahym, şu sebäp boldugy şu zatlar näme? Biziň aramyzda känelmek ýöne. O bir sebäbi näme bilýäňmi? O bir sebäbi sebebi mänewi bar. Mänewi diýen bar ahim din taýdan, diýanat taýdan, şerigat taýdan şu jyllardan, zatlardan adam goraýan zat bar. Şu goraýan zatlar näme? Dua. Şu gorulýan zat Hudaý Teala etigat. Şu gorulýan zat sen Allah Teala ýalbarmaklygyň, sygynmaklygyň. Şu gynansak-da türkmen il arasynda beter inçeligini Beter zeýiflenigli, beter gaýralygy näme? Hudaýa ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek. Men şu wagt türkmen il arasynda şu bütin şu türkmen sährada men şu wagta çenli öz şu türkmen teýfimizden bir adam göremak tebligilerden başga. Bir adam göremak, ýaşuly adam, ýaş kişi adam namazdan soram elini şeýle serip ýalbaryp doga edip duran bolsun. Öz hakynda, oglunyň şoň hakynda, hawalasa, işiniň hakynda men göremak. Hemme kişi ahun agzyň özäp oty, rahmat ki ahun kabul bolsun. Güç gaýtýar. Asan Hudaýa ýalbarmaly diýen gürrüň, Hudaýa sygynmaly diýen gürrüň, dua etmeli diýen gürrüň türkmende asan mana hem hemmesini ahuna tabşyryp goýapdyrlar. Sufraň başyny dogany şol edip bermeli. Çaýyňkyny şol edip bermeli. Ha, adanyňkyny şol edip bermeli. Ha, şoňa meňzeş bäş wagt namazdan soň dogany şol edip bermeli. Metjide nahar gelse şoňkyny şol edip bermeli. Hemme dogany kim edip berýär? Ahun edip berýär. Hudaý Taala ýalbarma diýen zat tapmaklyk biziň aramyzda gyn bolugly, etigat zeýif bolugly. Oň şu taýda ýaňky Zahedanda bir ulakam ogly bilen biri bar. Şu zatlara höwür ökdeçiligi bar. Oň o näme diýdi? Amanla ahun diýdi. Hafyz Amanla diýdi. In jaduha jadugeriha ki der Türkmenistan has ine der Hindustan nist diýdi. Hindustandaky bar jadulardan-da şu türkmeniň ynha jaduly güýçli diýýär. Bula näme diýýär? Näme bar siziň araňyzda diýýär. Hiç zat ýok, dua ýok bunuň arasynda. Ad-dua salahul mu'min. Dua imanly adamyň ýaragy. Eý sen şo iýeňde içeňde näme kuwwat tapaýarsyň? Ysgynyň gidip dur. Işe baryp dursuň malahym ýaraman dursuň. Bir felek gara çaý bilen malahym Bir dogum çörek iýýäň, garnyňy doýurýaň, elde näme maňlaýyň derläp durýarsyň näme? Eýnen şondan-da beterräk bize şiýäni, şu zatlara ýalbarmak gerek Hudaý Tagala. Şu zatlara hakyna sygynmaklyk gerek. Dua etmeklik gerek ki, şoň bereketine Hudaý bizi näme gorysyn, bilýäň, gorysyn. Şu zatlar mänewi zatlar sebäp bolugly, biziň al zeýif bolanlygy derekli, şu zatlar biziň alam beter käneligýän. Olar şu zat näme bilen duany öwrenmeli. Iň ki aňsatjak doga her bir zatda jynlary özünden gaçyrjak bolsaň, şeýtanlary özünden gaçyrjak bolsaň, şu jadu jembel saňa ýokaşmajak bolsa, iň ki aňsatjagy näme? Her iş edeňde bismillah diý. Nahar iýende bismillahny aýt. Deşşüýük gelýän dagy, jüdägäne dogasy bar. Azyndan az başynda bismillah bar. Hammama girjek bolanda has dogasy bar. Azyndan az başynda bismillahirrahmanirrahim bar. Şuňa meňzeş dogalary edeňde Öýe girende Esselamu aleýkum, Bismillah diýde gir. Öýe girende. Sufraň başynda şeýle bir ýagdaýda bolanda näme etýär bile? Şeýtan külen şulardan gaçyp durup gitýär diýip. Wagty şo bilen sufraň başynda oturanda Bismillah diýip aýdanda külen şeýtan turup gaçyp gitýär diýip. Ýogsam näme? Şo bilen bileje iýýär diýipdir Pygamber aleyhisselam. Ýa hamana haýsy bir adam öz ýan ýoldaşy bilen marahym söhbetdeş boljak bolanda, şonda azyndan Bismillah Allahümme jennine şeýtan we jennebe şeýtan märzakdan onu galanyny bilmeýän bolsa, azajygyndan Bismillah diýse bara. Şeýtan küllen türküt edýärsin. Diýmeseň näme? Şol işe şerik bolýar diýdi Hudaý saklasyn. Şeýtan şol işe şerik bolýar diýdi. Ondan şo taýdan mänewi sebäpler bar biziň aramyzda. Şo zatda adalygly Şo derekli bara hem gynansak-da, biziň adam beter kändir. Onuň üçin näme sebäp boldugyny sada türkmen ylymy ýok, bilimi ýok boldugy derekli köplenç şeýtanlar, jynlar gelip näme etýärler bilýäňmi? Heleýleri aldaýarlar. Heleýleri aldaýarlar. Näme aldaýarlar? Aňyrdan bana gawy adam bolup gelýärler. Bahaweddin aga bolup gelýärler. Falan ymam bolup gelýärler. Falan şeýh bolup gelýärler. Falan ahun bolup gelýärler. Öwünçäräk süýji bolup gelýärler. Gawy bolup gelýärler. Saňa namaz öwretjek, saňa kömekçi boljak, ýene bir zat etjek, beýle etjek, şeýtjek diýip, şoför bolup gelýärler. Yzyndan, yzyndan takyp eýeleýärler, öz diýenini etdirýärler. Kitapdan okyp berýär. Ýa-da kim şu arkamdaky duran Tefsir Azizi şondan ýazdym şuny. Näme diýýär o-da? Tefsir Azizide Şah Abdülaziz rahmetullahi aleyhiň tefsirinde. Hanefi mezhebiň ulakan ulamalary onda diýýär ştada, jylla diýýär, Allah Tagalaň ýaratmyş diýýär, otdan diýýär-de. Otdan we ýelden diýipdir. Jyllarda o hem diýýär serkeşi bar, başbermesizlik, ha, gerdenkeşi bar. Tekepbür olarda kän bolýar diýipdir. Ha. Onuň munuň diýýär şoňa jyllarda da sadaka berse bir bir zat etse diýýär, jylla şoňa hoş barýarlar diýýär. Otam Şu wagt sen şu işan heýliň ýanyna baraňda näme diýýärler? Tawuk öldür. Tawuk getir. Goýun öldür. Goýun öldür. Şular kimden çyýym? Şu jyllardan çyýym şu. Şony öldürtýärler. Şu jyllar şondan rızk edip iýýärler. Ganyny içýärler şoň. Hasdan hassa. We der enjam kary mu'takidin hum bi kuşeş mýukanen diýýär. O hem-de näme etýärler diýýär bilýäňmi? Wagty köşe işan heleýle, porhan heleýle, Şoňa meňzeş haýsy bir gomala gatýan, haýsy bir aýnadan görýän, şoňa meňzeş haýsy bir şuny ýaly yza düşüp ýören adam, öz ýaňky aňyrdan gelýän adamlaryň maňa şoň goýun bir öldürtýärler-de, towuk zat getirtýärler. Şonda jynyň hoş bolýan zadyny bir etdirýär diýýär, oň jylla diýýär, kömekleşýärler şol adama diýýär, şo porhana diýýär. Oň şeýdip-de näme etýärler diýýär, ýuwaş-ýuwaş diýýär, adamlaryň diýýär ýüreklerinde oturýar diýýär. Şo jylla gelip adamlaryň ýüreklerinde oturýarlar diýýär. We şu borum diýýär, muhtelif hileler bilen, zatlar bilen diýýär, öz ullugyny diýýär, şu adamlaryň ýüreklerinde oturtýarlar diýýär. Oň näme etýärler? Käwagtlar diýýär, gahi huda erwah-y enbiýa we awliýa hesap kerde we huda miguen ki men falan buzurg falanym diýip. Aňyrdan gelende şu jyn Bir gawy adam bolup gelip, men palan pygamber, palan weli, palany diýip diýýär, şeýdip gelýärler diýýär. Ta şeýdip ýuwaş-ýuwaş özüne etikat tapdyrýar. Onuň üçin işanlyk beriljek bolýar diýýär eken, eşidýäňmi? Palany işanlyk berjek bolýar, men aljak gä, men alasym gelenak. Hawa, zol maňa işanlyk berjek bolýar, al diýip aýdýar. Şola kim şola? Şoň ýanyna jynly gelip durlar. Şu jynly gelýärler, awwal oňa gawy bolup gelýärler-de. Gawuryp gelýärler, ýuwaş-ýuwaş öz diýenini etdirýärler, ýuwaş-ýuwaş hakga şo ele alýarlar, soňram-da hakga şoň içine girip barahym, näme etjek bolýarlar şoň wujudynda etýärler. Düýn günde bir dost oglana diýmäýin, tanyş bolduk Fazaý Mejazydan, näneme geldi diýýär-de şolar, jylda diýýär, näneme geldi diýýär. Tam nänem-de boýun aldy diýýär, onça hawa şeýle-şeýle saňa dükderçilik berjek, saňa tebipçilik berjek, saňa palan etjek diýip geldi diýýär. Om nänem boýun aldy diýýär. Owal namaz okaýan, namaz okaýanak diýýär. Indi küllen nänemiň içine girip diýýä. Nänem gyýyk çyg edip, asla bir başa gaýlyk saklap barýan ahun aga şuny näme etmeli diýýä. Şo işanlyk berjek bolýa diýen gürrüňi, şu dogruja şo kafir jynlaň gürrüňi, şu kafir şeýtanlaň gürrüňi ki gelip adamzada inäniň kitabyň aýdyşyna görä, rafte-rafte hebasedi huddabanam muntagyl mikunen diýýä. Ýuwaş-ýuwaş şu öz tilki duýgularyny şol adamlaryň wujudyna muntagyl edip şolara duýgy berip diýýär we gaýy hudan bename şahsy morden an nam güzar mekona. Käwagtda özüni ölen adamyň adyna getirýär diýip, men palan ölüp giden adam men gelim diýip aýtýar. Ölüp giden adam alam berzahda. Ölüp giden adamyň ruhy öwrüp şu dünýä gelmeýär gardaşym. Abydy Ahun tagsyry şuny tefsirinde aýdypdyr. Sure-i Mu'minun. Abydy Ahun tagsyryny bardy tefsirini okaýan görüň. Sure-i Mu'minun Ýüzlenji aýat. We min waraihim berzahun ila ýewmi ýeb'asun. Tagsyr näme diýipdir? Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen o dünýäň arasynda nahaýatda möhkem diwar bardyr. Jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar diýýär. Tagsyryň aýdan gürrüňi şu. Biz onda ölüp giden adamdyky ölüp gidipdir-a. Bu dünýä öwrüp gelmeli diýen gürrüň ýok. Ol ýa öz jenneti bilen, ýa öz jähennemi bilen. Jennet bolsa ýer tabanyň üstünde, jähennem-de şo ýeriň aşagynda. Ol öz ody bilen, öz nygmaty bilen öwrüp gelmeli diýen külüne gürrüň ýok. Olar eke gelýän namy Huda, benamy aşgasy morde namy güzary mekunan. Şola kim? Şola şu jylla şola. Şeýtanla şola. Ohm näme etýärler? Habar az hanaha ýan hamiden. Oň şu gaýypdan basylgyjatdan habar beren kişi bolýarlar. O şeýdip ýuwaş-ýuwaş diýýär şu suratynda ol adamlar nähili düşünýärler diýýär. Taýyn ki bedany in buzurgany morde der dunya raftamyzy seýre güzer mikunen. Hä, onda şu ülkedäni öl dünýä gelýär owy. Hä, şu form maru diýip şu etikat tapdyrýarlar. O şu form ýuwaş-ýuwaş diýýär şeýdip diýýär diýýär. Teleka barypda tarap hakgaýt el alyp bara, sonra halan şetdirýärler diýýär. Adam aleyhisselamda wagty ki aňyrdan iblis gelende Iblis gelende Adam atany azdyrma bolýar-da. Hata etdirjek şoňa, lagzyş etdirjek. Alakanam bar ahym sen gelip oňa duşmanlyk etmeli ahym. Näme diýdi? Ki inni lekuma leminen nasihin. Ey Adam ata, Havva ene biz siziň ikiňize de biz haýr-ha diýdi. Inni lekuma leminen nasihin ýara. Lam täkid. Näme? Üstesine ýel, men çyndan size haýr-ha diýdi. Goşa Hudaý Teala siz bütin jenneti ejaze berdi size iýmeklige, şu bagdan iýme diýdi, illa en tekuna melekeýn, siz eger şundan iýseňiz, perişde bolýaňyz ikiňiz-de diýipdir. Ew tekune minel halidin, hemişeki jennetde bolýaňyz. O Hudaý Tagala bir iýme diýip aýtdy, sen ony näp berme. Mundan bir oňkam aňyr dereje bar, sen şuny iýseň şeýle bolýaň, şeýle bolýaň, ahyrda näme? Wa qasamahuma, kasam içdi diýýär. Allah bilen kasam diýdi. Kafir şeýtan Allaň adyna kasam içýär. Wa qasamahuma inni lekuma leminen nasihin. Gat'an men size haýr-ha diýdi. Şundan size iýiň diýipdir, şony iýdilemi febedet lehuma sawatuhuma. Şu iýenleri şu tükürlen ne egin-başlar imandan häk edip-de, şu awratlary görünmän durdy diýýär-de. Febedet lehuma sawatuhuma. Ve tagfika yaksifani min warakil jenne. Olar-da utanyp, hewa gabat ýerimiz görünip dur diýip, jennetiň ýapraklaryny şeý özlerini örtmäne durdy diýýär. Onsoň şo-da aýtjak bolýanym, şeýtan, iblis, iblisiň leşgerleri şola Hemişe adamzady azajak bolanda, inäleken Kuranyň gürründe, Kuranda Rabbim Allah Teala näme diýipdi? Şola gawy bolup gelýärler. Gasam içip gelýärler. Gawy niýet bilen gelýärler. Gawy niýeti bar ki, gawy aňyrda dogry niýeti ýok ki. Ýalandan ön haýr-ha kök etýär. Ýalandan saňa ön gawy kök edýär. Şeýle saňa işanlyk berjek, işanlyk berjek. Al, al, al. Aldyňmy? Wesselam. Ondan bilen küle jyllaň leşgerine gelýäň. Jyllaň ummatyna gelýäň. Jyllaň taýfasyna gelýäň ondan. Dogruja şeýtanyň özi bolýaň ondan. Men dostlarym bar daşlarda biri. Näme şey diýip dur, näme diýin? Dardaş boýun alamasyn diýdim. Näme diýin etmeli iş belli. Eger şu okymaly dogalar okylsa bana, duada nejat bar, okymaly doga. Näme okymaly? Aňsatjak zat. Her namazdan soňra sen Aýatul Kürsi okydyň. Bu zatlar saňa ýakynlaşyp bilmeýär. Her namazdan soňra tesbihat Fatimiýe, 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber diýip aýt. Yzyndaky dogasyny oky. Öwrenmeli şu zatlary. Şu zatlary öwrenmeli. Her namazdan soňra Aýatul Kürsini oky. Namazyň ahyry towbä edýäň sünnetleň ahyrynda. Ýatjak bolanda Aýatul Kürsini oky. Ýatjak bolanda 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 30 tarap Allahu Ekber diý. Ertir namazdan soňra Sure Haşryň ahyryny okysaň, Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu, alimul gaýbi weş-şehâde huwer-rahmanur-rahîm, Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu, el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheýminul el-azizul jebbarul mutekebbir subhanallahi amma ýüşrikûn, Huwallahul halikul bâriul musawwiru lehul esmaul husnâ, ýusebbihu lehu mâ fis-semâwâti vel-ard, we huwel azizul hakîm, 70 müň perişde şoň hakynda doga etýär diýdi. Jyn nirde saňa ýakynlajak? He? Jyn nirde saňa? Şeýtan nirde saňa ýakynlajak? Ha, doga nirde saňa ýawyjak? Jadu saňa nirde ýawyjak? He? Nirde ýawyjak? Ertir namazdan soňra şony okymaly, üç aýat, agşam namazdan soňra üç aýat okaýar. Ýa pygamber doga öwretýär. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semiul alim. Ertir namazdan soňra üç sapar, agşam namazdan soňra üç sapar her kim okysa, şol hiç bir zat zerer berip bilmeýär şoňa diýär. Aňsatjak. Aňsatjak dogalar bar. Türkmen ilimiz şu zatlardan, dualardan daş bolanlyk derekli, öwrenmedik derekli, şu zatlar bar ahim şoň başyna gelegli. Şu da kişi dogalar maň kitapça dogany. Halal eken. Ine eken, ine ine, berekella. Şolar bolan şodur şo. Ine eken o da şu kişi kitap şu. Kişi kitap. Da'avat-ı salihat diýerler adyna. Soran kime gerek bolsa men äkidip bereýin. Da'avat-ı salihat. Şu kitaphanalarda bar. Şony her kim alsyn, şoň önünde ertir bir okymaly dogala bar. Ha, agşamdan soňra okymaly dogala bar. Ýatjak bolanda wezipele bar. Etmeli zatlaň bar. Her kim şu zatlary etse, size 1001 jadygör atyldy. 1001 jadu etildi, 1001 doga berildi. Hiç bir zat awwal-ahyr Allah şu zatlaryň berekedine be hiç ondan bize ýokaşjak zat däl inşallah taala. Hiç zat ýokaşjak däl. Ondan şu taýdan şu zatla sebäp bolýar. Şably rahmetullahi näme diýýär onda? Pes ehli her mezheb der haby bidari ber ademiyan ahbar muwafak mezheb ilgam inamayan we ademiyan miran ki tesiri mezheb zalimi gayb şody. Hä, bi gelip duran Ymam Myrza-ow, gelip duran Behawetdin Natowy, gelip duran falan-ow, eý-waý falan, hä, onda men hudaýlykly bolmaly-ow, Hudaý tarapdan gelip dur-ow diýip diýýär, şoparyny düşündirýärler diýýär, we şu suratynda jylla näme etýärler diýýär, şu adamlaryň marahym işlerini etýärler diýýär, şeýle ýuwaş-ýuwaş diýýär, şu özüni motyga edip diýýär, soňra hakga el alypdy marahym şolar näme etýärler? Hatda zenana bolsa bara şolar bilen ýatyp-da turýarlar diýýär şolar. Zenana bolsa bara. Şu jylla hakga eýlenen soň küle ýatyp turýar diýýär, işler şo diýýär. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, biziň türkmen ilimiziň arasynda şu zatlaryň känelmeginiň sebäbi näme? Bir-ä puluň gürrüňi, paraň gürrüňi. Gazanmaklyga bir muny ýol edipdirler. Ikilenjiden-de ýaňky zatlar, türkmen sada milletiniň nagadarlary heleýden, erkekden şu zatlara çyndan aldanýarlar-ha. Fikr etýär, gawy zatmyka diýýär, halyňky şu şeýtan gelip dur, jyn gelip dur gapysyndan. Şu şeýdip eýlenip-de, soňram dige eýlenden soňram başyň altyndan çykmak gaty kyn ýaly. Şeýdip aldanýarlar. Pes onda şo maňa işanlyk berjek bolýar, palan berjek bolýar. Dogry şeýtanlaryň tarapyndan şu zatlar bar, musulman doganlarym, äslen kabul etmeli däl diýen. Şu suratynda. Işanlyk manysyny düşündik dämi? Palany işanlyk beripdir, palana paý berlipdir. Palany ýene bir zat. Hemmesi ýalan gürrüň şoň. Hemmesi jynlaň gürrüňi, şeýtanlaň gürrüňi. Zahyran bir aý, iki aý, bir ýyl, iki ýyl gowrak iş etdirýär. O jynlaň-da süretleri gidim-gelimde kän. O ýandan bu ýandan saňa habar beren kişi bolýar bir zatlary. Hewe falany bilýän bolýar. Oňa şeýdip ýuwaş-ýuwaş teleke etigatlar bar şeýdip adamlaryň aryna siňdiripdi bar ahyry Hudaý saklasyn yzy külen adamlar dinden çykarýar ýani. Onsoň indi ýene bir gürrüň bar. Sorag şuň üstünde şu jadu diýip berlen zadyň özi nägadar täsiri bar? Täsiri nägadar? Ýaşaýşymyza ýani şu jadudan biz nägadar gorkmaly? Şu nägadar güýç bar şunda? Ýa şunda güýç barmy şunda? Ne nägadar güýji bar? 102-nji aýat Sure Bakarany bardan okyň. Şo zamanda Ve ma kefere Suleyman velakinne şeyatine keferu Suleyman aleyhisselamyň yzyndan bir toparlary dinden çykypdyrlar. Näme bilen? Köp zatlary sezendirler, bir eden işleri jadu güýneşipdirler şolar. Küle jadugeri şo zamanda rawaç tapypdyrlar. Ýehudiler dünýäň iň güýçli jadugerleri şolar. Iň güýçli jadugerler ýehudiler şu wagt. Ozal şol zamanda jadugeri rawaç tapyp zat edip, millet külen hakykat näme, dogrumy şi, egrimi şi, nä form bolýar, näce bolýar, külen millet bar ahim bir ulukan bir ala basgy gomrahyýa garşy gidipdirler. Dinden çykmaň ugruna gidipdirler. Rabbim Allah tebarek we taala şu Kur'an aýdyşyna görä, Ve ma unzile alel melekeyni bi Babile Harut ve Marut. Harut bilen Marut diýen iki däne perişdäni mahsus millete iberipdirler ki gidiň millete jaduň hakykatyny öwrediň. Jadu diýenler näme? Doga berme diýenler näme? Baglama diýenler näme? Ne forum, näzre? Hom gelip-de adamlara şo jaduň näporum bolýanlygyny öwretmän durdular diýýär. We öwredenlerine aýtdylar diýýär. Şon bula millet hakyt öwrenipdir. Oňşa şuň hakykatyny biliň. Eý şo men şo porhanlyk näporum berilýär, işanlyk näporum berilýär diýip aýdyp durun näme? Bila tesbih ola ferişde dandy. Eýnen şola-da gelipdirler adamlara, eý baba aldanmaň şulara. Şu nälekem şu porum, şijire diýip, şuny şuny öwretmän durupdyrlar. Düşündirip bilýäňmi? Eý men ýaňy düşündirdim dämi işanlyk diýerler şu form berilýär. Porhanlyk şu form berilýär diýende, jyllaň üsti bilen bolýar diýşim ýalak, ola-da şo zamanda jadugeriň, doga bermekligiň, bagty baglamaklygyň, şyňy mens baglamaklygyň şu nämeligini gelip öwredipdirler. Ýöne öwretmäkä aýdypdyrlar. Wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnetun fela tekfur. We-de biz size şeý öwretýäs, her kim öwretjek bolanda, Falany bize saňa öwretdi şu haýbatyny. Şu porhanlyk şi, şu işanlyk şi, şu doga berme diýerler şi, şuňa meňzeş şi we-de fela tekfur. Kafir bolama-ha. Kafir, kafir bolama diýen näme? Aga sen şu jyllaň üsti bilen şu form doga berýän adam bolsa, doga berýän heleý bolsa, şuňa meňzeş barahym gumlak atyp ýene bir halka ondan-mundan gaýypdan habar berýän bolsa, Şoňa meňzeş Rahym başga kibar Rahym, işan heleý men diýip ýene bir zat diýip şoňa meňzeş halkyň batyryna habar berip daş bolma Rahym häk etýän bolsa, şolaň kafirligine hiç bir şek ýok ýagny. Şolaň özi ki set derset kafir öwdüm hadyslar okyp bereýin. Şolar baran adam kafir bolýar. Imandan çykýar, her erkek baran bolsa, her heleý baran bolsa, Bilýäňmi? Şol näme bilýäňmi? Külen imanyny täzelemeli, nikasyny täzelemeli. Ýogsam ýaşamakda dogry diýär. Türkmen heýwa ýeý näce bolýar diýip dur. Näde dinden çykmaly? Dinden çykma diýerler näme meger? Hudaý Tagalaň pygamberini, Hudaý Tagala öz pak kelamynda, pygamber öz şerigatynda haýsy bir zat dogry, haýsy bir zat egri diýen bolsa, o-da biziň din imanymyza degişli zat bolsa, sen şony inkar etseň, Näme bolýar? Sen şeýle Kurany inkar etdigiň bolýar. Indi burada näme diýýär? Biz öwretýäs saňa, fela tekfur, kafir bolama ha diýipdir. Feyeteallemune minhuma ma yufarriquna bihi beynel mer'i we zawjih diýýär. Oňa şony öwrenipdirler. Ne kadar öwretdiler bilýäňmi? Şony öwredýärler diýýär. Ma yufarriquna bihi beynel mer'i we zawjihi diýipdir Hudaý Taala. Heleý erkek juda etýär diýýär jadu, doga bermeklik. Ne kadar gudrat bolmaly? Koronadan güýçli boldy, şeýle. Korona ki ähli juda edenak. Ýa ölýär ýa galýar. Emma bi ýok, e, ýaşap ýerle. Şeýle şonuň pikirlerine teselli tapýarlar. Şeýle şonuň pikirlerini töňkelýärler, ýüreklerini tüňkelýärler, wujutlaryna girýärler. Fikirlerini, dillerini hemme zat eline alýarlar. Şoň öz aýdasy gelmese-de, diýesi gelmese-de, şol erkege talak diýdirýärler. Heleýe men talak aljak diýdirýärler. Kim aýtdy? Ine Hudaý Taala, "Mä yuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi" diýýär. Heleý erkegiň juda etýärler diýýär. Uruşdyrýarlar, dawalaşdyrýarlar. Oklaşdyrýarlar, pyçaklaşdyrýarlar, taýaklaşdyrýarlar, göterä-götere salýarlar, yzy niräk bolýar? Yzy näme kem aýryşmaga bolýar-da. Şeýle gudrat bar jaduda, bilýäňmi? Täsiri jadu dogaň eseri, şu teleke dogany, ýani gawy dogaňky eseri myrat hemmetden göndeki. Teleke dogaň eseri, şonça jyllaň üsti bilen bolýar, jaduň üsti bilen bolýar, şypa-myradyň üsti bilen bolýar. Şeýle adamlaryň pikirine, ruhuna, Kalbyna, wujudyna ornaýar, ki talap küle öz eline alýarlar, gel sen muny dogrulandy. Küle ygtyýardan geçdi, aýalyna git sen talak diýip nauzubilla. Heleý-de bar, külden iki aýagym bir köşede galypdyr, maňa är gerek zat ýok, men talak boljak diýip diýdi. Şu porum şunda gudrat bar ýani. Bu şu aýatyň özünde şu ýanky 102-nji aýat sure Bakarada yzynda Hudaý Taala diýipdir: "Ve ma hum bizarrine bihi min ahadin illa biiznillah." Alla ejaza bermese hiç bir doga-da ýawymaýar, jadu-da ýawymaýar. Ýagny hiç zat ýawymaýar diýipdir. Bu bir sorag başlady. Agyr sorag inşallah nesip bolsa indiki jelsede jogap bererin. Agyr sorag şu. Hop, şu jadu diýen zat ýokaşmaýan bolsa, jadu diýen zat başga bir adama jadu etjek bolanda şoňa siňmeýän bolsa, meger illa bi iznillah Alla ejaza bermese bolmaýan bolsa, Alla nädip ejaza berýär? Asa Hudaý sen şuny goýupdyr diýsen şuny. Ne Hudaý sen ijaza berýär onda? Şu bir sorag şu bilýäňmi? Şu bir sorag. Biri gelýär, ýalbarýar, doga etýär, sygynýar. Jadudan nejat tapjak bolýar, muňky bolanak. Nagat wagtlarda. Emma o tarapdan jadu etjek bolany bolsa malahym şoly şüjre hel erkegi aýryşdyrýan zat. Emma Hudaý te ijaza bermese bolmaýar diýip durdy. Onda Hudaý te ijaza berýär onda. Inşallah bu bir agyr sorag inşallah nesip bolsa indiki jesem gürrüň bererin. Ýöne aýatyň yzynda näme diýýär Hudaý Taala? Wa laqad alimu lemen işterahu ma lehu fil ahireti min halak. Gat'an şolar bilirler. Olar iki jadu etýärler, omuňa doga berýärler, şuňa meňzeş ýagdaýlara düşýärler. Ma lehu fil ahireti min halak. Kyýamatda olara hiç zat ýok diýip durdy ýani. Şo näme diýip imandan çykygyllar. Näme? Imandan çykýar şol adamlar. Ol helelike doga berýän bolup oty, porhan bolup oty, bilmeýän tälimatçyýan bolup oty, işan heleý bolup oty, onuň munuň basyrgyny bilýän bolup oty, heleýke bir ýitirini bilýän bilip oty, bilýän bolup, bilýän bilip oty. Şoňa men şo şey ýaňky ýalak Teleke doga berýän bolup otyrlar, şola Hudaý näme diýýär? Mä lehu fil ahireti min halak. Olara kyýamatda hiç zat ýok, ýagny iman ýok diýip aýtdygy. Wa lebi'se ma şeru bihi enfusahum diýipdir. Ne gadar teleke zat öz wujudlaryny satdylar diýýär. Wujudyny kime satypdyrlar? Şeýtana satypdyrlar diýýär. Wa lebi'se ma şeru bihi enfusahum. Ne gadar bir teleke zat öz wujudyny satdylar. Nämä satdylar? Jadu. Şon tadaman ikowada bir porhanyň, bir doga berýäniň, bir jadugeriň, bir sahyryň, şuňa meňzeş barahym ara bozgullyk saklajak okujak bolupdy barahym, doga beripdi barahym, şu forum ara basga saljak bolýarlar ahym. Şoň jadusy ol wagt eser etýä, ki şonda dinden, imandan hiç zat haýyr bolmasa diýe. Bir haýyrda bolsa bar ahym, jadusy eser etmeýdi. Düşünip bilýärmi aýtýanym? Şu jadugerler, şu sahirler, şu porhanlar, şu ýalandan işan heleýle ýene bir zat oňa muňa teleke doga berýärler-ä. Şolaň wujudynda haýyrdan bir zat galmasa, şonda şolaň jadusy eser etýär. Ýogsam eser etmeýär diýýär. Oňa ola näme bolýar? Olar külli dinden çykyny ýüzde-ýüz şolar kafir. Wagty eken musulman bitadan şoňa barýar ahym. Ola-da gynansak-da bar ahym, ola-da dinden çykýar, kafir bolýarlar. Onam ýani jaduda şu gadar gudrat bar. Oň sen dälise-de däli damaly. Merilise-de merilse, weswas bolýarsyň, gaharyň gelýär, urşasyň gelip dur. Şularyň hemmesi näme sebäp bilýäňmi? Şol jaduň, jadugeriň jadu etmekligi, şu doga berýän, şu teleke berýän dogasy şeýle güýçli zat Hudaý saklasyn, adam külle manahym özüni külle ugruny çaşyrtýar ýani. Şeýle gudrat bar şondan. Şonda nejat tapjak, näme etmeli? Hiç zat, aňsatjak zat. Aňsatjak zat. Hudaý Teala inne keýde şeýtany kâne zaife. Şeýtanyň hileleri diýe zeýif diýe Hudaý Teala. O nädip gabylanapdyr onda? Näme wujudynda doga ony hak etdir. Şu beter zeýiflenipdir. Şu şeýtandan da bir bende zeýif bolýar. Şu şu jadular umumy näme etýär? Şolar täsir goýýar. Eger bir adam imanly bolsa, imanly erkek imanly zenany bolsa, Hudaýyň aýtýatany imanly bolsa, awala jadu ýokaşmar. Bir jadu bir haýsy Hudaý hikmet derekinde gelasa-da ýeňillik bilen inşallah näme eder? Sawular gider inşallah taala. Indi şeýle iki däne hokuma jogap bermeli. Hop, ýagny kehinde turgunda aýtyp gelýän ki, indi dogry pygamberiň öz aýdandan aýtjak. Sahabaň öz aýdandan aýtjak. Dogry Hanefi mezhebiň öz mezhebinde aýtjak bolýan da. Bir gürrüň sahiriň gürrüňi. Ha şerigat boýunça pygamberimiz şu jadugerlere, şu sahirlere, şu porhanlara, Şu işan heleýleri, erkekleri ki, şu ýaňky aýtýan tertibimde otyrlar, şulara şerigat näme höküm beripdir? Pygamberimiz aýdypdyr. Bir maruf hadis bar. Kalen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamber sallam aýtdy diýýär, Haddu sahiri darbatun bis seýf diýdi. Olar iki şon porhalyk edip otyrlar, oňa muňa teleke doga berýärler, işanlyk etýärler, şuňa meňzeş etýärler, fakat darbatun bis seýf, birçe gylyç şolaň haky diýipdir diýýär. Bir gylyç urup öldürmeliler ýani. Ýöne öldürmek biziň işimiz däl ýöne. Ol hökümeti islamyň işi. Ähli ol jemaat boýunça hökümetimiz bar bolsa, ýa bolmasa bar bilen hökümeti özleri näme maslahat berse, o hökümetiň işi. Ýöne pygamberimiz şolaň hakynda şeý diýip aýdypdyr ýöne. Bir gylyç bilen şony öldürmeli diýipdir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ketebe ila Zed ibn Muawiýe. Muawiýe radiyallahu anhu ogluna Zed diýe şoňa name ýazdy diýe. Ki şeýle şeýle we kana amilen li Ömer. Hazreti Ömer radiyallahu anhu şöyle işlerini bermişdik. En uktul kulle sahirin diýdi. Her bir çuparym olaň dilinde sahir da şula şula sahir şu şula. Şula jadugär şula. Şahydomy ýok da. Öldür her bir sahir diýdi. Fe'erselna fewecedna telâse sewâhir fedarabna a'nâkahunne Hazreti Ömer radıyallahu anh wagtynda şony biz iberdik diýýär. Şu jadygärlerden şuňa meňzeş ýalandan jynlar bilen irtibat tapyp adamlaryň günüňşini dargadyp berenlerden üçüni tapdyk diýýär. Üçüni kelleni kesdik diýýär. Pes Pygamber Hudaý sallam şol adamlara nädip öldürmeli diýipdir bilýärmi? Çünki musulman däl. Musulman bolmadan başga musulmanyň ýaşaýşyny dargadyp duran adamlar. O zaman bir adam şonuň gapysyna barsa näme bolarmy? Şolam täýit etse näme bolar? Bu-da pygamber aýdan kefi özi. Maruf hadis. Pygamberimiz näme diýýär? Şi öz fykh Hanefide-de şuňa görä fetwa berýärler. Men ata kahinen diýipdir. Her kim bir kahiniň ýanyna barsa, kahin diýenler kim? Jylla bilen irtibaty bar. Jyllaň üstünden habar berýär. Bolanlardan, boljakdan öz ýanyndan, öz ýalandan. Ýalandan habar berýärler. Pygamberimiz şony sorapdyr-da, ýa Resulallah, näce şularyň aýdan dogry çykaýar diýipdir. Onda pygamberimiz diýipdi, Allah tebarek we taala perişdelere bolmaly zatlary aýdanda, siz jylla-da gitýärdi göňe diýýär. Onda şo taýda şo perişde aýdylyp durarka diýýär, bir kep, iki kep diýip eşidip diýýär, ogurlap alka çykartýarlar diýýär. Yzyndan-da ýyldyz gelýär. Şapseňkler bar-a belleýärler. Şu şolar belleýärler diýýär. Onda şolluk bilen gelip diýýär, Öz şol ýaňky porhan adamsyna, ýalandan işanyna şo bir kebi aýtýar diýip, bir dogry kebi. O-da oň sözüne şeýtan tohum dokuz ýalan goşupdy. Şoňa tär berýär diýýär. Aýda indi biri çykdy falan, oh, bilada-ha. Bilýä-ha, eý, o. Şu forma o, adyl bolup bar, näme etýärler bilýäňmi? Öz dehillerini ony arşa ýetirýärler. Pygamberimiz näme? Men ata kahinen. Her kim şu ýaňky kahiniň ýanyna barsa, şindi fark etmeýär, gumalak atýan şoň içine girýär. Ýalandan doga berýärler şoň üçin girýär. Porhanlar da şoňa girýär. Hiç fark edenak. Ýalandan biziň hany işan heleýler de şoňa girýär. Hany işan erkek bolsun. Şu ýaňky işleri etýärler ahym. Men ata kahinen. Haýsy bir adam şolaň ýanyna barsa, fesaddakahu bima yaqul. Şoň aýdanyny da kabul etse diýipdir. Fakat beri'e mimma unzila ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. O küllen bizar boldy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getiren Kur'andan diýýär. Küllen Kur'any inkar eden adam şo diýipdir. O näme diýip? Çünki inşallah men ikisi datallara edip bereýin. Ne bir dinden çykaýa diýende, Kur'anda dessan bar. Hazret İbrahim aleyhisselamyň ýanyna ferişteler gelýär. Halatda ki hadysy İbrahim. İbrahim aleyhisselamyň ýanyna ferişte gelýär. İddehalu aleyhi gelip şeýle şeýle salam berýärler. Fakalu salam, ol salam salam jogap beripdi. Şondan ne? Gelip bir ol okan ardynany Bi'ajdin haniz kebap edip getirdi diýýär. Gaw sufraya zat ikram sylag edip. Alyň iýiň da. O ferişteligini bilenak Ibrahim aleyhisselam şunuň. Gelip duran adamyň nämeligini bilenak. Bular näme etdi? Bular adam ýüregindäkini kim bilýän bolup ýerlendi. Ýa palan işan, palan pir ýüregindäkini kim bilýär? Ibrahim aleyhisselam Halilullah Şu iman, şu etikat, oda oklanyp barýarka, Hezreti Jebraýyl aleyhisselam gelende, kömek gerekmi? Özüň geldiňmi ýa Allah iberdimi? Onda özüm geldim, özüň gelmegiň gerek diýipdir. Şu imanda, aňyrdan perişdeler gelýär Ibrahim aleyhisselam ýanyna, näçe perişde? Hum adam şeklinde bolup gelipdirler, perişdeligini bilenak. Ýüreklerinden habar ýok, pikirlerinden habar ýok, zehinlerinden habar ýok İbrahim aleyhisselam. Gitdi adyny öldürip getirýär. Kale ala tekulun aly iň da diýipdir. Hom ýok, iýmän olar gorkdy diýip, bu näme iýen akla? Näden gorkýarlar? Şo zamanda adamlary şu bir bir adamçylyk barmyşdyk. Biriniň duzuny iýse, namysyna zadyna hyýanat etmeýän ha olar. Şu iýmän nurla maňa onda hyýanat etjek bolýar, gorkdy diýýär. Soňra özleri aýtdylar şeýle şeýle, gorkma, kalu la tahaf diýdiler diýýär. Gorkma, biz perişde diýdiler diýýär. Hudaýyň tarapyndan geldik. Saňa guşluk bermäne geldik. Şeýle boldy, şeýle boldy. Şonda diýýär, Ybraýym aleyhisselam açyldy diýýär. Näme forma-da? Kurany inkar etmedi, näme pygamberimiz şeý diýipdir? Çünki Hudaý Tagala Kuranda şuny aýdypdy, Ybrahim pygamber, Ybrahim aleyhisselam inälekem pygamber bolup, gapydan gelen adamyň kimligini bilmändi, gapydan gelen adamyň ýüreginde näme barlygyny bilmändi, gapydan gelen adamyň näme niýetligini bilmändi, gapydan gelen adamyň näme işdigini bilmändi, kimligini bilmändi. Ohm, wagty ki Ybraýym pygamber bir zat bilmännuka, sen gelip duran palan işan bilady, palan porhan bilady, he, falany bilady diýmeklik, şi bir gelip beren marahym şuny ýalak bir şeýtany ugruna gidip beren adamlar pygamberden göňe çykarmak bolýarmy ýa bolanakmy? Şo taýdan şoňa kafir diýdi. Ýa Hazreti Resul aleyhisselam wagty ki Hazreti Bibi Aýşa töhmet urýarlar, oşa töhmet iki şo zady urupdyr, bir zat bolupdyrmy ýa bolmapdyrmy şo? Şerigatda-da bolmapdyr-da. Emma pygamber pygamber bolup, ta zamaniki Allah Taala habar bermese, şundan habary ýok-da şoň bilýäň. Habary ýok. Bilenak. Sohanlany etýär, Hazreti Aýşa gelip soraýar, zat etýär. Şu porum ahyr Hudaý Taala aýat indirýär. Nä porum bolýar pygamber Hudaý salam? Ine kem özi bu bolup geçen zat. Ýa-da bir gürrüň bolupdyr da indi. Bir ýagdaý gelip dur orta. Şuny pygamber bilenak. Pygamber bilenak. Ne yapalım falan porhan bile ayağında? Sen şimdi pygamberini göňe çykardygyň bolýarmy ýa bolmaýarmy? Pygamber eger gaýby bilýän bolsa, batyrlyny bilýän bolsa, geçende bir zat bilýän bolsa, pygamber bilmeli şony. Ne yapalım şuny bile ayağında? Ýalan aldyýarlar şular. Şuny bilýän, ýalan gürrüň. Şo taýdan pygamber näme diýýär? Fesaddaqu bima yaqul. Şolar iki barahym suratynda gelipdi barahym. Gelerden geçerden öz ýanyndan özi jyny bar ýa ýok. Nagadan ki jyny ýok, ýalana jyny bar diýen kişi bolýar. Şo suratynda habar beren kişi bolýar. Fakat beriye mimma unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şu küllen inkar edildi diýip aýtdyk-da. Kurany inkar eden adam şo diýýär. Şoň Kuranda gelen dessanlar basyrylgan fakat Allah Taala bilýär diýýär. Geljekden fakat Allah Taala habar bar diýýär. Bolup geçenden fakat Allah Taala habar bar diýip durlar. Emma bular näme etdi? Gelip düş suratynda bilýän diýip durlar, bilýärmi? Taran diýip dur pygamber. Ve men etâhu gaýru musaddikin lehu. Bir adam şi, hey, men de baryp göräjek. Etigadym ýok kim diýýär. Ey baraýyn näme samsyklaýas diýýär. Şol adamlaň, şo porhanlaň şolaň ýanyna barsa, gaýra musaddikin, kabuly ýok. Lem ýukbal lehu salate erbe'ine ýewmen. Ýene-de şu teleke ýere baranlyk derekli 40 günüň namazy günden kabul boljak aýdypdyr diýip. 40 günüň namazy kabul boljak aýdyp näme diýip? Şon ýalak adamyň namazynyň gapysyndan bararlar. Şu teleke ýer şu. Men ata kahinen her kim ikeşin ýalak gaýypdan habar berýän, geljekden boljak habar berýän adamyň ýanyna barsa, fesalehu an şeýin. Onda bir şunda biraz sorasa şimdi at näce bolýar aşy? Gumulak atýanyň ýanyna barýar-da. Ýa. Ýalanda işe heleň ýanyna barýar. Soraýar. Hujibet anhu at-tawba 40 leýle diýipdir. Hemişe soraman bolupdyr ha. Onda diýipdir, 40 günläp toba gapşyrylan baglanýar. Fe in saddahu bima qal kafara. Eger şoňa ýan kabul edasa, külen kafir bolýar diýipdir. Olam şo taýdan şol adamlaryň gapysyndan barmak, porhanlaryň gapysyndan barmak, şol ýaly işan ýalan işanyň gapysyndan barmak, ýalan işan marahym ahun men ýotan gapysyndan barmak, şol iki şerigata görä dogry doga beren akla, ýalandan heleke gaçdyryp, o görseň marahym 40 ýasin okaýan gezip ýerle, bilýäňmi? Şol adamlaryň gapysyndan barmaklyk marahym şu form ulakam günäkärçilik şeýle. Şu ulakam günäkärçilik ýaly. Elbetde bir zat bar. Haýsy bir ahun, ahun nanny, perdäni raýat etmeýär. Hijab raýat etmeýär. Ýöne bir batyrgyldan habar bermesi ýok. Ýöne doga berýär. Oňa kafir diýilmeýär. O fasyk adam. Oňa da gapydan barmak dogry däl. Emma haýsy bir ady ahun, ýa ady işan, ady porhan her kim şol ýalak ýa gaýypdan habar beren kişi bolup, ýitenini tapan kişi bolup, ýene bir aden kişi bolup, gumalaň atan kişi bolup, şuňa meňzeş etdiren kişi bolup şol adamlar Şol adamlaryň kafirligine hiç bir şek ýok we şol adamlaryň gapysyndan barýarlygy-da ne Pygamber aleyhisselam aýtdy näme bilýäňmi? Şolaryň-da hiç bir şek ýok şolaryň malahym şu suratynda dinden çykýarlygyna diýipdir. Oňa şo taýdan haýsy bir musulman şu zatlary bilmän baran bolsa, hetmin imanyny täzelesin, nikasyny täzelesin. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünip ýamaşladan aýtsyn we nikasyny hetmin täzelemek gerek. Nika täzelemesi bir kyn zat däl, ýani başa gaýlap durmaly däl. Onam etýän ahunyňa zeň urýarsyň. Erkek adam nikany täzelemegiň ýoly näme? Bir adamyň nikasy bozulypdyr-da. Haýsy bir aýtmaly zat aýdypdyr. Şuny ýaly bolmasyn ýere barypdyr, näme etmeli? Kyn zat däl. Ynam etýän ahunyňa erkek adam deň bolýar. Kim sen? Men falany. Onça gürrüň etýär ki. Ho, kim ogul falany? Aý falany, sen öz agdy nika wekilçiligiňi men falan ahuna berýäňmi-de berdim diýip. Gapdalynda zenan oty, tersine eşitdi, sen kim boldy falany? Kimiň gyzy falany? Sen agdy nika wekilçiligiňi men falan ahuna berýärsiň, berdim diýip. Oňa ahun agaç sada özi iki däne adam bilen zat bilen nikahy gaýybana gyýarlar. Şuparym bu-da bir aňsatjak ýani seň abraýyň hem hakynda şerigat raýat etdir abraýyň hem dökenak ýani. Şo suratynda. Ne kadar wagt boldy gürrüň berip duranma. Bir saat bolup bardy hin. Indi bu taýda bir metlep beripdim, başda dilime gelip aýtdym, ýene öwürläp aýdaýyn. Öwürläp aýdaýyn. Jadula zatla ne porum täsir goýaýa. Ýa, ne porum adamzada. Sen şo eşitseň, palanyň bagty baglanypdyr. Palanyň yrsgyly baglanypdyr. Palany doga berlipdir. Ha başda aýtdym-a, näform bolýar şo? Şeýtanly jylla şol adamlar töňkelýär, zol şoň gulagyna okyp durýar şeýtanlar. Zol gulagyna aýdyp durýarlar, zehnine okyp durýarlar, diýip durýarlar, diýip durýarlar. Onsoň şol adam zeýif bolýar, bara-bara gaýralaýar, oňam şo daşdan gelýän pikirleri kabul edip, soň ýürek howsala tutup, işe gidesi gelenak. Işe barsa-da işi eli işe baranak. Ha, aňyrdan biri gudaçylyga gelende ýa biriniň gudaçylygyna barjak bolanda, külen ýüregi howsala bolup, bolýa diýip bilenak, ýok diýip bilenak. Şoň manasy şo bilýäňmi? Ýa ryzk kimiň elinde? Ryzk Allatagalaň elinde ýa. Doga berlipdir diýen bar ahim, şu şol ýa şeýtanlaň uty bilen şu suratynda şola adamlaň üstüne töňkelip, şu adam hem başa gaýdatýar diýen. Indi bir sorag, ýuwaş ýuwaş öňe gideýin men. Ki näme kime eser etýär şular? Jadu Ýa başdaky aýtdyk-a, eser etmejek bolsa näme etmeli, şu dogalara paýbent bolmaly. Kime eser etýär şu jadu? Umumy suratynda olar iki Hudaýa görä-de, pygambere görä-de, şerigata görä-de, dine görä-de şol adamlara şeýtan musallat bolýar. Sure Zuhrufda 36-njy aýatda Allah Taala näme diýýär? Wa men ýa'şu an zikrir rahman Nuqayyid lehu şeýtanen fehuwe lehu karin we innehum leyesuddunehum anis-sebil we ýahsebune ennehum muhtedun. We men ýa'şu an zikrir-rahman her kim erkek bolsun heleý bolsun men ýa'şu an zikrir-rahman Allah Taala görä bolmaklykdan özün körlüge ursa diýýär. Namazy ýok, arazasy ýok, dähreti ýok, hiç bir zady ýok. Onda näme ederis? Nuqayyir lehu şeýtan. Şeýtan şoňa musallat eder diýýär. Fehuwe lehu karin. Şeýtan gelip dost bolýar diýýär. Onuň üçin gülen diniň ondan alyp galýar diýýär. Onuň üçin yzy näk bolýar? Yzy şo zatlaryň saňa ýokaşmaklygyna barýar ýani. Yzy şo zatlaryň ýokaşmaklygyna barýar. Ýa sure Haçda dördünji aýatda Allah Taala näme diýýär? Kutiba aleýhi ennehu men tewallahu fe ennehu yudilluhu we ýehdihi ila azabis sa'ir. Kutiba aleýhi. Şol adam ýeke Hudaýdan ýüz öwüripdir. Dinden ýüz öwüripdir. Namazdan ýüz öwüripdir. Hijapdan ýüz öwüripdir. Şoňa ýazygly, näme ýazygly? Ennehu men tewallahu. Her kim şu şeýtany gowy görse, binamazyny gowy görse, bethijabyny gowy görse, bihijabyny gowy görse, Allah Taala näme diýýär? Yudilluhu şu şeýtan hem şony gümrah edýär diýýär. We ýehdihi ila azabis sa'ir. Dogruja jähenneme garşy şony ýol salýar diýipdir. Onam haýsy bir adam dine görä bolmasa, diýanata görä bolmasa, şerigata görä bolmasa näme etýär bilýäňmi? Şol adamlaryň üstüne Şu zatlar töňkelip-de, şu suratynda bar ahim başagaýlyga salýar ýaly. Elbetde bir taýda bir zat bar ýaly o-da. Umumy suratynda şeýle. Bäzen bolýar, namaz okyp beren-de bolýar. Şon Resulullah aleyhisselam da jadu etipdirler. Ýahudiler Hawa, ýahudiler Pygamberimize jadu etipdirler. Jadu nägadar eser goýupdyr Pygamberimize. Hamana bir daş tada goýupdyr-da, goýdummyka, goýmadymmyka diýýär-de. Bir etdim, edenini etdimmika, etmedim. Şähetde elaha eser goýmapdyr ki. Ha, şonun pygamber ha, ýene adamyň awsa da, adamyň awsa bolup da ýene de pygamber da bolsa jadu şoňa biraz täsir goýupdyr. Ýöne yz ýany Allah tebarek we taala sure Falak bilen Nasi berýär. 11 däne dugy bar. 11 däne dugy, şu duga dup dupdy jadu etipdirler diýýär. Bir okaýan zatlary bar, bir dem etýän zatlary bar. Jyllardan şeýdip kömek alýarlar. O şo suratynda şu dugular dupdy diýýär. Bir ýok bir guýyň içinde, port guýyň içinde şo bir daşyň aşagynda bir zatdy, şo zady goýupdyrlar diýýär. Taka Jebrail aleyhisselam gelýär, o şo turunda habar berýär. Gitýärler, getirýärler. Ondan soň Kul a'udhu birabbil felak bilen birabbil nas 11 aýat. Pygamber her aýaty okyp şeýle dem etdi diýýär, çözüldi diýýär. Çözülip, çözülip, çözülip şeýle küllenýär, asyryp gitdi diýýär. Gawa adamdan gawa-da bäzen ýamanlyk etýärler, jaduda şeýle eser güýçli diýdik-de, heleke aýyşdyraýar, gawdan gawa adama-da bolaýar. Ýöne inşallah Kuranyň bereketine, imanyň bereketine Etýän dogalaryň berekedine ýakynlykda ýeňiljek tawlar gider ýaly. Ýakynlykda ýeňiljek tawlyk gider. Eger tawlyk gitmese, onda käbir adamlar bolýar bilansbet, men halkyň hakyna gyzabat edende, ýöne nagat adamlar bolýar-da, adamlaň gawusy Hudaýyň gawusy ýöne. Beter gawy diýýär-de bilýäňmi? Şu gawy diýýäni Hudaýyň gawusy ýöne. Adamlaň arasynda gawy. Namaz dogry däl, dehret dogry däl, hijab dogry däl. O basylyp ýatan zatdan kimiň habary bar ahym, şeýdämi? Allahdan habar bar. Ondan şu taýdan şu imançy bolmaly ki şu dualaň berekedine. aýatlaryň bereketine, şu ýalbarmaklygyň bereketlerine, şulardan bereketi biz goryljak, ýok hem-de bar ahim biziň başymyza bela bolup töňkeljek ýaly. Eýni wada suratynda bolýar şu wada. Şu wagt tamana mikrop bar, mikrop. Indi men türkmenistançynyň dilinde men näme diýerini bilemok. Şu wagt tamana şu wirusy korona da, şu mikrop diýerler farsy dilinde. Şu mikrop bar. Şu mikrop şu wagt külli fezada kän mikrop bar şu wagt, az däl. Olam şu mikroplar muhtelif meriçilikler getirýär saňa. Şolarda hem meriçilik bolmajak bolsa näme etmeli bilýäňmi? Etmeli işi ajy belli-de. Näme etmeli? Jan saglygyňa, iýeriňe, içeriňe, geýeriňe, ýatar ýeriňe, turar ýeriňe, külli ýaşaýşyňy arassa saklamaly. Mikrop 1001 däne mikrop bolsun. Şony sen edermen ýaşap ýaň, arassa iýýäň, arassa içýäň, gawy iýýäň, gawy içýäň dämi? Sen arassa gezýäň, şo mikroplar saňa hiç zat edibilmeýär. Hiç zat bar saňa ýokaşmaýar inşallah taala. Emma ýok, hapa gezseň, hapa iýseň, wagtynda ýatmasaň, ukyň dogry bolmasa, ha, şoňa men şeýle hem iýen zadyň derňemeseň, yzy näme bolýar? Yzyny yz ýanyna görseň bala içiň geçip, görseň mesmum bolup, başa gaýlap, şu suratda bala hem aşa düşüp, ynsan bala o başa düşüp. Nirden bela geldi bolýar? Iki tarapda-da mikrop bar. Emma şol bir adam Behdaşdyny, arassalygyny gawy edip, gorýanlygy derekli, oňa barahym hiç bir zerer gelmedi. Emma o tarapdan gawy gorýmadyk derek näme boldy? Çopan şoň başyna bela geldi. Oňça da inşallah taala biz näme diýeli? Şu dualara, Kuranymyza, şerigatymyza, dinimize paýbent bolaýly. Şoň bereketi inşallah sag bolar gider inşallah. Ýakynlykda bir ussatlaryň birinden bir dessan eşitdim. Öz şägirdinden gürrüň berýär. Öýümizde hemişe uruş diýýär-de. Öýümiz hemişe uruş, dawa, her günde baş diýýär. Öý giňräk haýatlary bolmaly, üç-dört dogan bile oturan bolmaly, üç-dört däne gelin, hulasa, şoför mahym, Homma her günde uruş diýýär. Hom ahyr bir şol Hakkani ussatlaryň biriniň ýanyna bardy, ussat şeýle şeýle men bir başa geldi, öýümiz hemişe dawa biziň diýipdir. Näme kaş? Jynnabaýa çagyr diýipdir. Ohm diýýär, aýtdym diýýär, öýüňizde ekiz barmy? Ba. Mujesseme barmy? Ba. Albom barmy? Ba. Muzyka eşitýäňizmi? Eşitýäs. Falan eşitýäňizmi? Hawa, ba. Aýyr şulary diýdim diýýär. Gelipdir dädem meni gürrüň etdi, dädesi gürrüň etdir, hemme zady aýyrypdyr aga. Muzik bar ýerde şeýtan bar. Muzik bar ýerde jyn bar ýani. Küllen şoň bar hem tembur şeýtan. Şeýtanyň küllen bar hem öz bar hem bir adamlaryň emmanyna Siňmekligine şol muzik getirýär bilýäňmi? Ha, muzik getirýär. Ondan şondan gelipdir ýa-da öýdäki hemme zady aýrypdyr. Albomda çykarypdyr, äpberipdir. Enesiniň akydy, kakasynyň akydy, mujesseme, bejerilen herki bir awdalak gurjak turjak goýan hemmeni aýyrdym diýýär. Öýleri üm-sümrük bolapdyr. Dawa ýok diýýär. Şon her ýerde ekiz bar, rahmet perişde çykýar. Jylda girýär. Her ýerde mujesseme bar, rahmet perişde çykýar, jylda girýär. Olar memur mejur. Olaň parhyna däl ýani. Her ýerde music bar, rahmet perişde çykýar, şeýtanda girýär. Wagty ki şol öýde bolup durka bar ahim sen başyňa bela töňkelermika, töňkelmerka diýme. Şo zatlardan gaty ýöwrenlermika näme inşallah taala çekmeklik gerek. Ýogsam bar ahim başymyza bela gelýär. Başymyza bela gelýär. Onsoň inşallah taala şu dualara paýbent bolmaklyk Şu kitaby Da'avat Salahada alaýly, dualara paýbent bolaýly. Inşallah şoň bereketi inşallah taala näme eder? Gorylar gider inşallah taala. Bir gije bolar edaýyn. Näce maslahat? Tora torana tada kendir heworen. Hawa, ýal ýalak soraglar. Inşallah soraglara Allah Taala nesip etse soram inşallah jogap bereris bolýar. Heniz bir aýtjak gürrüňlerim aýdaýyn şuň hakynda bir duýga gelmeli lazym, bir düşünme gelmeli, fehme gelmeli, derke gelmeli. O zaman inşallah nesip etse soňram siziň soraglaryňyz bolar, siziň soraglaryňyza sebäp bolar, kän gürrüň açyklanmak galar. Emma men bu gürrüňleri bermesem, sen şo bilmeýän bir belli umumy musulman bilmeýän zatlar bar-da. Hemme kişi bilmeýän zatlary bar. Şu bilmeýän biziň aýdan goýjan şo zatlar dogry bollar. Eger şu zatlar şo eşidilse, gawydyk gulak alsa bar, nagadar zaty bilinýär o zaman. Köp soraňlaň jogaby şuň üçin ýatyr-da, şeý dälmi? Oňa öwrä soramak gerekýär. Men başda-da aýtjak zatlarym bar inşallah taala. Olar da Allahdan nesip etse şenbe gün inşallah taala laýw goýaryn, ertir agşam inşallah Allah nesip etse Muhsin Merdan sahip başga bir işi derdi bolmasa, o da inşallah ondan tagaza eder, şu mowzuň hakynda laýw goýsun. Men aýtmak zatlarym gürrüň eder, belki öz maslahaty bilen şaýat soraglara jogap bersin. Onsoň inşallah taala şu forum edip barahym el ele bereýli, gol gola bereýli, şu zatdan külün dükanlaryny baglamaly. Hemme ahullardan, imam jumgalardan, hawa, haýsy bir sebetdar ynsanlardan tagaza isleg şi, haga sen iki obaňda şu zat döräpdir dämi, tawdan çykaryň şu zatlary. Ha, kawup çykarmaly külden. Milletiň imanyny alyp dur. Sen jumgadan gürrüň beren näme peýdasy bar? Sen jumgadan gürrüň berýäň, bu taýda öz obaňda ne bar? Resul kufr oty. Resul şirk oty. Resul bidgat oty. O taýda Hudaý şeý diýipdir. Hudaý şeý diýen näme peýdasy bar? Sen ymam jumga bolsaň kawup bilmeýäň. Kawup başarýarmy, başarmaýarmy? Rahatça paska habar berýär, aga şeýle şeýle, ine kim şu ählüsünnet terk, çykaryň aga şuny obadan külden. Ýakasyny bir adam getirmesinler. Başarýar dämi? Ertir kyýamat güni biz ulamalardan şu zatlar soraljak ýaly. Bizdeki elimizden gelip du, şu zatlaryň öňüne geçmeli. Ha şu zatlaryny dogry suratynda öz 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 ahullaryňyzdan, öz ynam etýän adamlaryňyzdan ýogsa-da millete dogry doga berýän goýuň. Şerigat boýunça ara perde goýup-da, soň doga berýän goýsaňyz, millet hop muşkili barda näme etsin? Wah, bir gafa barma bolar. Wagty dogry gaf tapmaýar, egri gafa barýar. Şeýdemi? Dogry gaf tapmasa näme egri gafa barýar. Ondan şu taýdan inşallah hemme ulamany el-ele bermeklik gerek. Ha, hemme jeň wezipemiz şu zatlardan millet düşündirmeklik gerek, gaçyrmaklyk gerek. Oň ýerine gawdan gawy ýerine şu adamlar bar ahim, şu suratynda rahnama etmek gerek. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini Adnu ileyhi.